Tarih döwrüniň mehriban adamlary. Bizde gahryman arkadamyzyň saýasynda baky Bagtyar Durmuşyň eşire tödýürini görüp ýaşamaňyzy tüýsüremizden arzu edýär. Bize Bagtyar Durmuş peşkeş beren Türkmenistan watanymyzy, rowaşlyň watanyny öwren, arkada prezidentimiziň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Alyp barýan umum adamzada ähmiýetli, beýik tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Mehriban eleşler, näşiler ýaly ýagşy arzulary arzulap, Türkmen wagt teleýiliminde faz bolan söhbet gepleşigimiziň täze sanyna tomuş etmäge çagyrýar. Mehriban eleşler, bugünkü gepleşigimizde ýörüte Söýgüli aýdymçymyz Eldar Ahmedow gatnaşýar. Mehriban eleşler, faz bolan söhbet gepleşigimiz siziň SMS-leriň esasynda taýýarlanýar. Ýagny biziň 0559 gyzky belgimizde ýiberen SMS esaslaryny nazarda tutup, siziň söýgüli aýdymçymyzy gepleşigimizde çagyrýar we iň köp SMS ýollan iýleşlerimiz bilen bilelikde siziň söýgüli aýdymçyňyzy telefon arkaly faz bolan söhbet gurulýar. Ine Eldar, ilki bilen biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Köp sağ olun, ilki bilen şu gepleşigimizde çagyrýaňyz üçin size köp sağ bolsun aýdýan. Ne bire şular ýaly uly mümkinçilikler öwredip beren, bire şular ýaly öz dinleýijilerimiz bilen şeýle ýakyn aragatnaşyk saklamaga ne uly mümkinçilikler öwredip beren gahryman arkadamyza köp sağ bolsun aýdýan. Gahryman arkadamyzyň jany sağ bolsun, alyp barýan işler elmydama rowaj alsyn. Köp sağ ol Eldar, bu ýa-da doly sözüňizde tüýsüremizden goşulýar. Gahryman arkadamyzyň saýasynda ähli ulgamlar bilen bir hatarda medeni sunugat ulgamy dünýä çykýar. Elbetde ýaşlyk aýdymçylarymyza öz döretmäge şeýle hem ululy konsertlerde çykyş edip halkymyza hyzmat etmäge ähli mümkinçilikler, ähli şertler gahryman arkadamynyň saýasynda döredilýär. Bizem size de geljekde de täze eserleriniz bilen halkymyzyň öňünde çykyş edip mehriban arkadamyzy ýeri halkymyzy beýenip durmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Muman Eldar, elbetde bilýänsiňiz, biziň faz bolan söhbet gepleşigimiz ýaňam belleşim ýaly iýleşlerimiziň isteklerini kanagatlandyrma maksady bilen taýýarlaýar. Çünki iýleşlerimiz biziň 0559 gyzky belgimizde bir näçe SMS-ler ýollaýar, öz gepleşigimizde görmek isleýän söýgüli aýdymçylaryny bize ýazyp ýollaýarlar we şol söýgüli aýdymçylarynyň istek aýdymlary bilen ýüzlenýärler we gyzyklandyrýan sowallary bilen bize SMS ýollap ýüzlenýärler. Bizem şol SMS-ler esasynda bu gepleşigi taýýarlaýar. Mehriban eleşler, ine Eldar şonu ýaly ne bugünkü gepleşigimizde de siziň bir näçe müştaklaryňyz Eldar Ahmedow biziň gepleşigimize çagyrmagy istediler we bize SMS ýolladylar. Şol esasynda da bugünkü gepleşigimizde sizi çagyrdyk. Bugünkü gepleşigimizde bir näçe SMS ýollan iýleşlerimiz bar. Bizem gepleşigimizi şol iýleşlerimiz bilen, ýagny siziň müştaklaryňyz bilen faz bolan söhbet arkaly gepleşigimizi dowam eder. Taýin bolsaň, ilkinji iýleşimizde jaňa däli. Bolýar. Alo. Alo, salam. Alo, salam. Başlan biz Türkmen wagt teleýiliminden faz bolan söhbet gepleşiginden jaňa diýär. Bir näçe SMS ýollapsyňyz, hatda bize 37 sany SMS bilen bize ýüzlenipsiňiz. Iň köp SMS ýollan iýleşlerimiz birsiz. Awa. Ilki bilen özüňiz bilen tanışdyraýsaňyz. Men Maretrawynyň Azal Saýhan birleşiginiň ýaşaýdy saýba aýlar. Aýlar. Bugünkü gepleşigimizde bilýänsiň Eldar Ahmedow gatnaşýar. Istek aýdymlaryňyz bolsa Eldar şu wagt men ýanymda. Eldar siz bilen. Aýlar salam. Salam Eldar, şuňa salam işläplerini şuňa bolýan beýleňiz. Gowy. Ýaxşy. Inne men barada gyzyklandyrýan soragyňyz bar bolsa arkaýynda berip bilersiňiz. Hawa Eldar, sizi baş bolup çykşetmek ýeňil düşýärmi ýa artist bolmak ýeňil düşýärmi? Eldar Ahmedow bir näçe filmlerde de bir näçe keşpler janlanyrdy. Hawa. Şolaryň haýsysy ýeňil düşýär size? Maňa artist bolmak ýeňil düşýär, sebäp öz kiçilikden arzu eden kärim ilk bilen artist bolmak. Aýlar istek aýdymlaryň bar bolsa arkaýyn. Mene ýa-da sen meni diýen aýdymlaryň esirmeni haýyş etdim. Onda Marvel aýatyna gelip size Kenine teatrynda çykşetdiňiz, konsert berdiňiz, bizem şoňa başgalamy bol. Burnana gitdik, siziň konsertiňiz gowy, onda dyrykly boldy. Sağ olun. Aýlar şol aýdymy bilýän bolsaňyz bir wençik
belki hiňlenip berersiňiz bize. Ýa-da salaýdymmy? Hawa. Bilýän hawa. Mümkin bolsa bir bençik hiňlenip berseň. Aýt bereyinmi? Dinleýäs, uly höwes. Ýa-da sal meni söýgülim, baharda güller açanla. Ýa-da sal meni söýgülim, kışda karlar ýaganla. Ýa-da sal meni söýgülim. Sağ ol aylar. Häzir şulaydymy ýörite seň üçin ýerine ýetirip berýän. Bolýa, sağ olun, tamam. Işler bilen sizin in gomuş toplaňyzdan berdim. Sağ olun. Başgalardy bolan sizi dinleýär, uly höwes bilen radioda Türkmen awazda dinleýär. Sağ olun, köp. Sizin durmuşyňyzda, işiňizde uly sünükler ýar bolsun. Biz bilen galyň. Sağ olun, aýdanyňy bersin, tamam, işler. Bolýa, sag bolaylar. Bolýa, sağ olun. Ne? Eldar, ilkinji dinleýijiňizde muştoňyza jan etdik. Olam ýa-da sal meni söýgülim diýen aýdym sizden isse bildirdi. Umuman, gepleşimiz şu ýerine ýetirip berseň. Elbette aylar dinleyicimiz için ýa-da sal meni söýgülim diýen aýdym ýerine ýetirip berýän. Sağ olun. Söýgülim nemeler bolly sen giden güller, söýgümizi uzaklara äkitdi ýerler, ol söýgü bagymyzda sonlana güller, solan güller için ağladı dilbiller, para bolly ýürek gussaly güllere düşdüm sen giden güller, para bolly ýürek gussaly güllere düşdüm sen giden güller, ýa-da sal meni söýgülim, baharda güller açanma. Ýa-da sal meni söýgülim, baglarda güller içinde. Ýa-da sal meni söýgülim, geceler ýağış ýaganma. Ýa-da sal meni söýgülim, kışda karlar ýaganma. Ýa-da sal meni söýgülim. Ah nemeler görmedim sen giden güller, yekalanım azap çektim sen giden güller, duşuşan yerlerimize barardım kerwin, seni yandan ecir çekip ağladım kerwin, içkin ağlayardım, en yolumu karayardım sen giden güller, ah içkin ağlayardım, sen yolumu karayardım sen giden güller, ýa-da sal meni söýgülim, baharda güller açanman. Ýa-da sal meni söýgülim, baglarda güller içinde. Ýa-da sal meni söýgülim, geceler ýağış ýaganma. Ýa-da sal meni söýgülim, kışda karlar ýaganma. Ýa-da sal meni söýgülim. Arada bir dostum sakladı beni, başka bir ýigit bilen görüpdir seni. Eşdimde bu sözleri özüm yitirdim, men bu tek söýgüme depde bildim. Canım yandı küledimle, aşık oldum yanıp söndü sen giden güller, ah canım yandı küledimle, aşık
Köp sağ ol Eldar ýerine ýetirip beren aýdymyňa. Ine ilkinji ýyleşmeden islegine kanagatlandyryp isleg aýdymyň birini ýerine ýetirip berdiň we gyzyklanýan sowalyna jogap berdiň. Gepleşigimizde indiki muşdoklaryňyzy bilen telefon arkaly söhbet bilen dowam edäýil. Taýmar soň. Alo, salam. Salam. Başlaň biz Türkmenwat tele ýylymyndan saat bolan söhbet gepleşiginden jaň edýät. Bide bir näçe SMS ýollapsyňyz. Ha, garaşyp oturdım. Özüňizi bilen tanıştyraýsyňyz. Men Mar welaýatynyň Çakwadara trawynyň çok sürençleriň ýaşaýjysy Dursun Cemal Şahanowa. Dursun Cemal. Bu gepleşigimizde bilýänsiň Eldar Ahmedow gatnaşýa, sizem Eldara istek aýdymlaryň bar diýip bize SMS ýollapsyňyz. Eldar şu wagt men ýanymda. Salam Eldar. Salam Dursun Cemal. Ine şu gün sizin SMS-leriňiz arkaly ine şu gepleşige geldim. Indi özüňizde men barada gyzyklanýan soraklaryňyz ýa-da aýdyp bermeli aýdym bolsa arkaýyn haýyş edip bilersiňiz. Men sizden sorasym gelýände maskalaňyzda başga da edilýär ýaly sungat aýdym bilen mesullanýan barmy diýip sorasym gelýär. Aslında men kakam-dagy ýaş wagty aýdypdyrlar. Ýöne edilmeň doganym bar, özümden 2 ýaşly, biz 2 doganna. Ýöne ol aýdymçy däl, ol sport bilen meşgullanýar. Ol hiç ýyl aýdymaýdanak, ýöne edil öz maşgalamyzdy aýdymaýdýan diňe men. Şeýle-de öz maşgalam üçin 3 tane oglum bar, şolar üçin özüňizden iň gowy ýa aýdymlaryňyzdan birini ýaýlyma hötürlemeňizi haýyş etýän. Ulu höweslen aýdyp beren, sag bolun köp. Hawa, sag bolun, işiňizde usullyk arzuw etýän. Şükratan peýdalanyp, gahrman, mehriban arkadaşymyz bizi şeýle durmuşda ýaşaýarlygyna buýsan, ýa-da usullikler arzuw etýän. Sag bolun. Köp sag bol Dursun Cemal. Bizem size gahrman arkadaşymyzyň saýasynda Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylynda ähli işleriňizde rowaşlygyň ýar bolmagy tüýsürimizden arzuw edýär. Sag bolun. Köp sag bol. Ine Eldar ýanky muşdoňyza sizin iň özüňize ýakyn aýdymlaryň birini ýerine ýetip bermeňizi isleg bildirdi. Häzir rejissorymyzdan haýyş edýäs. Indiki muşdoklaryňyzyň biri bilen telefon ulan birikdirmegini. Alo, salam. Biz Türkmenwat tele ýylymyndan saat bolan söhbet gepleşiginden jaň edýäs. Gowma, işletmem tamam. Owa, siz ilk bilen bir özüňizi bilen tanıştyrsaňyz, sizde bir näçe SMS ýollapsyňyz. Hawa, men Balkan welaýatynyň Gumda şäherininden. Adyňyz? Taňyrberdi adym. Taňyrberdi. Bu gepleşigimizde bilýänsiň Eldar Ahmedow gatnaşýar, sizem Eldar Ahmedow bir näçe sowallaryňyz bar diýipsiňiz, şeýle istek aýdymlar bar diýipsiňiz. Eldar, Hawa. edil şu wagt men ýanymda bu gepleşigi taýýarlap otyr. Eldara gyzyklanýan sowalyň bolsa başlygyny Eldar siz bilen ulganda. Taňyrberdi gowmy? Ya şuda şükür Eldar, salam aleykum am. Wa aleykumselam. Ne ştaýda şu gepleşigimizde otyr. Men barada gyzyklanýan soraklaryň bar bolsa ýa-da aýdyp bermeli aýdym bar bolsa arkaýyn ýüz tutup bilersiň. Mundan da beýle artman isleýän am. Bir özüň oýan gaw aýdymyňdan da biýin isleýän. Ulu höweslen ýerine ýetirip beren, köp sag bolun. Sag ol am, sen aýdymyň köp dinleýändim. Sag bol. Taňyrberdi. Owa. Bugünkü gepleşigimizde gatnaşan elbetde sen söýgüli aýdymçyňyz Eldar Ahmedowyň aýdymlaryndan bilýän aýdymlaryň bar bolsa çekinmeliler. Ulgamda egerde bir wendem bolsa hiňlenip bilersiňiz. Ýaşan giýjek naýdaýmy? In gaw aýdym da başda. Bolýa, aýdyp berdiňläli. Ýaşan giýjesi, bir görümde jan didi dillerim. Ýaşan giýjesi, bir görümde ýüregim küýsedi. Ay, tuoleme, köp sag bol, taňyrberdi. Indi gepleşiklerimizde de SMS-den bilen gatnaşmagy arzuw edýär. Biz bilen bar. Men pasam, sag bolun, sizem işiňiz üstüne arzuw etken. Tamam işem. Köp sag bol, senem durmuşyňyzda üstünlikler ýar bolsun. Onda näme Yakup?
Tanrı berdi. Dursun Cemal üçün ýagşy ýagan giýjekden aýdyp beräýeli. Başlyna. Hadi ondan sağdanlar. Bahar gelip yapın tamakma, aşka düştüm uni çık akma. Toyak şemsi kıyınım umurda, yağış yardımca peşavurda. Şokur kaderdi teyvinim odu, aşka bir tutuştu ne güne boydu. Canım evlerim erkeme ardı, feydim feni, feydim feni. Yağış yağan gecepi, yağış yağan gecepi, parlarımda şan dedi dinlerim. Yağış yağan gecepi, yağış yağan gecepi, parlarımda yerimim eridi. Fayda verip bağıtını boşlar, aytdım carana barmın dişle. Şeyde baktı kıyıfte yer hirmede, telime kara taklar biri. Çok fırsat derdi feyvinim odu, aşka di tutuştu ne güne koydu. Sadık evlerin erkeme ardı, feydim seni, feydim seni. Yağış yağan gecepi, yağış yağan gecepi, parlarına şan dedi dillerim. Yağış yağan gecepi, yağış yağan gecepi, parlarına yerim eridi eridi. Yağış yağan gecepi, yağış yağan gecepi, parlarımda şan dedi dillerim. Yağış yağan gecepi, yağış yağan gecepi, parlarımda yerim eridi eridi. Köp sağ ol Eldar. Yerine türk beren aydımga doğrulanam. Men çüýnüm şeýle iň gowrayan aydymlaryň biri. Sizin ýagşy ýagan gejekden aydymyz. Elbetde Gahman arkadamyzyň türkmen halkyna türkmen wagt tileýlimini sowgat eden ýyllaryna ýerine ýetiren aydymlaryň biri ýagşy ýagan gejeki. Umman gepleşiň şu ýerinde ileşlerimiz üçin täsirli bolsa gerek bir ýagşy ýagan gejekden aydym bardy. Pikirlerinizi beýan etseňiz bizle paýlaşsaňyz. Elbette şu 2010-njy ýylda täze bagyşlanyp telefilm düşürileni şu ýagşy ýagan gijesi Halifamyzyň aýdymynda şonu aýtmagymy teklip etdiler. Ýene ýerine ýetirdim, ýöne gaty ýerine düşdi. Şoň bu şekilde düşürip ýörkägim elbette ýagşyň aşagyna durmaly boldy. Ol gije hiç çaçan men ýadymdan çykanar. Yağış yağan gecepi, yağış yağan gecepi, parlarımda şan dedi dillerim. Yağış yağan gecepi, yağış yağan gecepi, parlarımda yerim eridi eridi. Sebebi Hemen faslyň o dekabr aýlary bolýar. Howada gaty diýsen sowukdy. Her bir damja kelläňe daş degen ýaly degädi. Allah. Ýani gowy netije berdi. Şol aýdym maňa
diýsen ul üstünlük getirdim ka diýip pikir edýär. Doğrudanam Eldar. Sizin müştoklarymyzyň aglawaty Eldar Ahmedowyň iň gowy aýdymlar diýilende özlerine ýakyn aýdymlar bize SMS bilen ýollaýarlar ýaşaýan gijeti. Häzir hem türkmen wagt tileýiliminde şol aýdymy ýerine ýetirýäňiz. Olam iýleşlerimiziň şeýle ruhly edip paýlaýa. Sizin müştoklarymyza geljekde de şolar ýaly köňle singen, kalba singen aýdymlaryňyzyň öwrüni köp bolmagy tüýsürimizden arzuw edýär. Sag bolun. Eldar, onu näme? Indiki müştoklarymyzda telefon arkaly söhbet üçin jaňa däli. Belki indiki jaňa atjak müştoklarymyzdan hem şol aýdymy istek bildirenler bolar. Müştoklarymyň isteklerini kanagatlandyrar. Taýin bolsaň, indiki müştokda jaňa diýär. Aydın yarayan sen şanına, gelirdin mehribanım, saya salib. Alo, Alo, salam. salam, qoğumsan. Gowy biz türkmen wagt tileýilimden saat bolan söhbet gepleşiginden jaňa diýär. Bize bir näçe SMS ýollapsyňyz. Hawa, yolladık. Sizem söylemesizin so gepleşiňiz gowy geçen hepde kanna dağıtmışdyk. Geçen hepden sanyda gatnaşdyňyz. Hawa, Adyňyz? ana hedi, aytes, bawaday hanesramy hasyl olasyn. Aytaç gelnece. Bu gepleşigimizde Eldar Ahmedow gatnaşýar. Eldar Ahmedow da istek aýdymlaryň bar diýipsiňiz. Hawa. Siz öz jaňyňyzda Türkmenistan halk artisti Sahydur Hojakowyň aýdymyny goýupsyňyz. Diňledik ediledik. Aýdym gowy aýdymlaryň ýeri. Eldar Ahmedow gyzyklanýan suwalyň bar bolsa Aytaç gelnece biziň ýanymyzda Eldar Ahmedow siz bilen ulgamda. Aytaç gelnece salamu alaykum. Salam, qoğumsan, aňatsyň. Ýaxşy. Dersin sagama. Hawa, gowmadyňyz. Hawa. Bizem sürekli gowy dinleýär, maşgalamyz bilen geçen Erkan Ahmet bilen ol bu gelen Eldar diýdi, SMS ýazdyk. Aytaç gelnece Eldar Ahmedowyň aýdymlaryndan bize aýdyp berseňiz. Maksim öýräýdi, hat ýerine düşerler. Elbetde. Ondan ýene bir soragym bar. Aýdym. Suat aýdym satyn notundan daşyr, haýsyn not gowy, haýsyn not bilen işleşýän diýip şonu bilesmi? Aýdym sazdan daşary özüme laýyk sport görnüşi bilen meşgullanýan kino düşmäni gowy ýan. Türkmenistandan daşary ýurtlarda da aýdym aýtdyň, ýa-da Türkmenistanyň özündemi? Elbette döwlet çäresi boýunça gidemizde Türkiýe döwletinde Russiýanyň Sankt-Peterburg şäherinde de şo taýda aýdymlarymyz aýdyp gaýdypdyk. Isimde üstünlük arzu etdim, gowy aýdymlar döretmeni arzu etdim. Sag bolun. Hawa, eri arkadamyň saýasynda biz aýdymçylar öz dinleýijilerimiz bilen söhbetdeşlik geçirýär. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, alyp barýan işler elme damarowa jarsyn. Sag bolun. Hawa. Köp sag bolun Aytaç gelnece. Rowaşykdan ýar bolmagyň tüýsürimden arzuw edýär. Ýene gepleşiklerimizde de SMS-lerimiz bilen gatnaşyp duruň. Biz bilen galyň. Nesip bolsa. Köp sag bolun. Ine Eldar ýanky Aytaç gelnece gepleşigimiň geçen tanyda ýörüýte telefon arkaly biz bilen habarlaşdy we gepleşigimizde gatnaşan Ahmet Atajanow bilen taýdan söhbet gurunuldyk. Häzir ýene bir müştoklaryň birine jaňa deli. Ondan soň ýanky Aytaç gelnece üçin iň gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirersiň hemem taýin bolsaň indiki müştoklaryň birine jaňa diýär. Bolýar. Alo, salamu alaykum. wa alaykum assalam. Başlamy türkmen wagt tileýilimden saat bolan söhbet gepleşiginden jaňa diýär. Bize SMS ýollapsyňyz. Awa, ýolladım. Özüňiz bilen tanışydaýsyňyz. Men Taşyryl welaýatynyň Türkiýe Rezerw. Türkiş ağa, ýalňyş bilmem geçen hepdeki gepleşigimizde de gatnaşypdyň. Awa, gatnaşdym, awa. Ha, tanadyk. Türkiş ağa, bu gepleşigimizde Eldar Ahmedow gatnaşýar. Salamu alaykum Türkiş ağa. Olmadan arma görýär. Ýaxşy. Gowmadyňyz, işleriňiz gowmy? Şükür. Ne şu gepleşigimizde geldik, size SMS uradypsyňyz ne men barada gyzyklanýan soraglaryňyz bar bolsa, ýa-da aýdyp bermeli, aýdym bar bolsa, biz ulu höweslen ýerine ýetireriz. İlkinji ýerine ýetiren aýdym hem Halyhan kim gaýsa, barada mümkin bolsa. Ondan watanymyzy wat berýän aýdym bolan kuşdep aýdym aýdyp berýän. Hökman aýdyp berer Türkiş ağa. Men ilkinji
halipam diýsem ýalňyşmar, ýöne gaýwany halipam. Men ýaňy bir 2-nji, 3-nji synpda okaýakam. Begenç Nuriýew teleýaýlymlarda çykyş edýärdi. Şonu açdymary. Ýadyňda düşýän bolsa. Şol aýdymlar aýdanny ilki şoň aýdymlar bilen mektebimizde aýdym aýdyp başladym. Bugün halipa wagtymyz Akmuhammed Saparowyň aýdymlaryny aýdyp başladym. Innem Türkmen owazy teleýaýlymy açylanyny ilkinji ýerine ýetiren aýdymym "Sen dälmi lälem" diýen aýdymy. Dinleyen oldu. Ondan ne kimin 14-nji ýylyň mart aprel aýlarynda Türkmenjekine kelip çyksam boldy, Eldar Ahmediň ýazynda boldy. Sonra da gatnaşdym, şol tomaş etdiňem konsertine. Ökönürme gitnaryň medeniyet merkezine çyksy boldy. Elbette Türkşaga Gahryman arkadamyzyň saýasynda biziň dekin aýdymçylarymyz ýurdumyzyň ähli kunjeklerini, halkymyzyň öňünde medeni döýlerini teatrlarda çykyş edip halkymyza ruhly lezzet paýlaýar. Onu näme? Türkşaga köp sag bol. Maşgalaňyzda asudalyk, awadançylyk, rowaşyklaň ýar bolmagy tüýsürüňizden arzu edýäs. Bir de SMS ýolaňyz üçin köp sag bolun. Gepleşiklerimizde de siziň SMS-leriňize garaşýar. Bizde uly üstünlikler arzu edýär. Sag bolun. Sag bolun Türkşaga, köp sag bolun. Ine Ýakup Türkşagymyz şuwal kuş dep daýdymy diýdi. Kuş dep daýdymy aslynda türkmeniň toýunyň soňuna ýerine ýetirilýär. Şoň üçin gepleşigimiziň soňuny Türkşagymyz üçin kuş dep daýdym hökman aýdyp berer. Häzir aýtaş gelinejimiz üçin özüme goýan bir söýg aýdymlaryň birini aýdyp bereýin. Başlyna uly höwes bilen. Halat et, o kaygın
Köp sağ ol Eldar yerini tirip beren aydymga. Merhaba dostlar. Saat olan söhbetli gepleşigimizi sizden gelen SMS-ler esasında iň köp SMS ýolan iýleşlerimiz bilen telefon arkaly söhbet bilen gepleşigimizi dowam edýär. Alo. Alo salam. Salam. Başlangıçda Türkmen Watile ilminden saat olan söhbetli gepleşiginden jaňa diýär. Bir de SMS ýollapdyňyz. Hawa. Bir özüňiz bilen tanışaýdyňyz ilk bilen. Men Mar vilayatynyň Bayramali etrawyny ýaşaýjysy Dünýä Şerwa. Dünya. Bugün gepleşigimizde bilýänsiň Eldar Ahmedow gatnaşýar. Eldar häzir meň ýanymda. Eldara gyzyklandyran suwalyňyz bar bolsa, istek aýdymlaryňyzdan bar bolsa, ýüzlenip bilersiňiz. Eldar Ahmedow salam. Dünya salam, oňa. Salam. Ahmet. Men iki oğlum, bir gyzadym. Şu oğlandan sizin aýdymlaryňyzy höwet bilen diňleýär, sizin ýaşadyk muştoklaryňyz şolar. Bir de gyzyklandyran sorawlar bardy. Aýdymlar synywatyna iterip beren güýç hemen sizin halipaňyz kim? Meni aydym saza içeri veren güç ilk bilene men birinji sınıfta okaýakam, men sınıftaşym şol aydym aýdanna menne ilkinji fursatda şonda menne aydym saza bolan höwes döräpdi. Men halipa maradaýsa men emme halipalarym hormat goýan, sylaýan şu Ak Muhammed Saparowyň ýolunun aydym aýdyp başladym. Şolary gaýwany özüme halipa tutundum. Dünya Eldar Ahmedow'dan istek aýdymlaryň bar bolsa, başla. Mümkin bolsa Eldar Ahmedow ýa-da salmen diýen aýdymyňy ýerine ýetirip beräýsiň. Dünya seredin ýaňy gepleşigimizde sizden öňkü jaň eden muştoklarymyz ýa-da salmenden aýdym haýyş etdiler, bul aýdym geçdi. Mümkin bolsa başga aýdym. Onu ilkinji ýerine ýetiren şekilli aýdymyňyz. Ulu höwes bilen ýerine ýetirip berýän, ilkinji ýerine ýetiren şekilli aýdym. Sen dälmi lälem diýen aýdym. Sağ olun. Dünya, ýa-ni oglumyz bar diýipdiň, ogluňyz bilen tanıştyrsaňyz, körpejeler bilen atlaryny aýtsaňyz. Aşerif Edis, ulu oglum, ol 6-njy sınıfda okaýar. Kiçi oglum Şerif Resul, ol 4-njy sınıfda okaýar. Kıyçağının hälini nesip bolsa 4 ýaşaýa Awgustda. Gülnär Aşerova. Körpejeler üçin solun gülleri hiç açan solmasın. Arkadagly diýarymyzda elmedama gül oýnap, bagtly çağalar bolup ýaşasyn. Sağ olun. Köp sağ bolun Dünya. Janyňyz sağ bolsun, maşgalaňyzda agdy berlik ýar bolsun. Sağ olun. Onda näme Ýakup? Şu ilkinji şekilde geçiren aýdymy aýdyp beräýdi. Şonu ýerine ýetirip beräýdi, mümkin bolsa. Başna ulu höwes bilen. Ne Eldar Dünya atly muştoňyza ilkinji şekilde geçiren aýdymyňy istek bildirdi, ýerine ýetirip bermeňi, ilkinji şekilde geçiren aýdymyňy ýaňa bellek geçipdiň. İlkinji şekilde geçiren aýdymyz sen dälmi lälem? Diýen aýdym onu Arslan Ataýew, Hoca Norwanow şeýlede ýaş estrada aýdym şeýme Nuri Agdirejep ýerine ýetirdi. Menim özümçe ýerine ýetirdim. Eger mümkin bolsa ne? Ýa-ki dünýä dowalmaz üçin şular aýdym ýerine ýetirip beräýin. Başdyna ulu höwes bilen dinler. Yaşlığımda meni intikal edin, kara gözüne işbile var edin. Yaşlığımda meni intikal edin, kara gözüne işbile var edin. Akırın
Köp sağ ol Eldar, yerine türp beren aydymga ennäl milälem diýen aýdymy muştoklaryň üçin yerine türp berdiň, bilen edip diňledik. Bunu hem gepleşigmedi, ýene de muştoklaryňyz bilen telefon arkaly sohbet bilen dowam edäýil. Başytsyna. Alo. Alo, salam. Salam, gowmusyňyz, ýaşmy adalyňyz. Gowmödüňiz. Ýaşy. Başlaýan bizi Türkmen we Tele ilminden saat bolan sohbetda gepleşiginden jaňa diýät, bir SMS ýollapsyňyz. Ýolladym, menem garaşyp oturdum. Bu gepleşigimde Eldar Ahmedow gatnaşýar, gyzyklandyrýan sowalyňyz bar bolsa, başlyna Eldar ýanymda. Eldar siz bilen ulganda. Salam Eldar, gowmusyňyz? Salam, gowmödüňem. Ýaşy, şükür, gowum ýagdaýlaryň. Ýaxşy. Ilki bilen özüň bilen tanışdyraýsaň. Men Aşgabat şäherinden Maksat Eldar'ı gyzyklandyrýan sowallaryň bilen gepleşigimiz dowam edýär. Eldar, men siziň aýdymlaryňyzy ünsürip diňleýän, Türkmen we teleýarymyzda çykkan şekilli aýdymlaryny görýän, aýdymlaryny gowy ünsüren diňleýän. Ondan bir şu Eldaryň şo Türkmen we teleýarymyna gidýän şekilli aýdymlaryny bir açyk sorak beresim gelýärdi. Şekilli aýdymlaryny bir özü düzýän ka şo zatlar bardy, bilesim gelýärdi. Sebäbi şu şekilli aýdymlar gowy bir manili zatlar çykarýar bir. Şo zatlar bardy bir sorak beresim geldi. Bolýa, ine dogry belläk geçdiň maksat ine men şu şekilli aýdymlamy köplenç gowy şekilde düşürýän maksat Ballarov diýip bir oglan bar seň atdaşyň. Şoň bilen bilelikde işleşýär. Maksat mümkin bolsa adyňyzy bilen tanıştyrdyňyz, familiýaňyzy aýtsaňyz. Familiýamy aýtsam. Tanadym ay beken da sonra öldükdim da. Elbette Eldar, biz maksada ýörüýte özümiz jaňa diýip duýdurdyk. Maksadam özi ýörüýte biziň gepleşigimizde 0559 belgimizde SMS ýollady. Eldara telefon arkaly sohbet gurnamak istedi. Han göreli men tanaýam diýip pikir etdi, gyzyklandyrýan sowalymam bar diýdi. Olam gepleşim dowamında size soradylar. Elbette maksat ol men gow dostum. Sesini eşitemden gön tanıdım. Maksat. İkimiz dost. Beni şonda da gepleşigimizde jaň etdim. Haýyş etjek aýdymyň bolsa arkaýyna haýyş edip bilersiň, men ul howeslen ýerine ýetip bereýin. Şol ýa-da sal meni şekilli aýdymyny diňläsim gelýär. Sebäbi şol düşürlüşini de biz ýanynadyk. Bakdyk bolupdy da şol şekilli aýdym. O elbette. Bereýär da men üçin. Maksat ene gepleşigimizde senden öňkü jaň eden dinleýijilerimiz bulaýdym haýyş etdiler. Muny ýam aýdyp geçdik. Şoň üçin halip bolan aýdymdan birini ýerine ýetirip bereýin. Bol Eldar, şey daýanno. Bolýa maksat, sag ol. Köp sag ol maksat, jaň sag bolsun. Bolýa, sag ol, sagaman. Bolýa. Ine Eldar ýörüýte dörejilik toparmyz. Eldar Ahmedow gepleşigimizde çagyrýanlygymy aýdanmazdan dörejilik toparmyz Eldar Ahmedow barada bir içkin gyzyklandylar we iň ýakyn dosty kim bolup biler, şeýle hem dörejilik äleminde iň ýakyn dostlarynyň biri kim bolup biler diýilende elbette siziň ýakyn dostlaryňyz bize kömek etdi. Olam heýle Maksat Ballarov diýip dost bar, olam rejissor oglan, siziň bir näçe şekilde aýdymyňyzy düşüren oglan. Bizim gepleşigimiz dowamında size garaşylmadyk sowgat etmek istedik. Elbette şu wagt men üçin garaşylmadyk sowgat boldy. Bir wada men asla pikir edemok. Dostum jaň edereýdim. Ýöne özüm bilen tanıştyr diýdim bolyn, maksat diýdi, ondan diýdim. Gön tanydym. Tanydymmy? Hawa. Bu maksat bilen kän işleşýär, näçe ýyl bäri men käbir şekilli aýdymlarymda rejissörlük edýär, özü keşip döredip berýär. Diýsen, gowy alçak, gowy açyk oglan men ýakyn dostlarymyň biri. Onda Eldar gepleşigimizde dostuňam özüňe ýakyn aýdymlaryň birini ýerine ýetirip bermek haýyş etdi we istek bildirdi. Gepleşigimiz dowamında maksat dostumyň istegini ýerine ýetirer. Hökman ýerine ýetirer. Ene bize mödörjük toparmyň adyndan Eldar bize öz dost ýarlaryň bilen dörejilik üstünliklerini şeýle hem dostuňyz bundan meýlägem dowamly bolmagy tüýsüremizden arzu edýär. Zat bolan söhbet gurnak gezmeňi şeýle hem
bir ýatdan çykmajak eserler döretmeňizi tüýsüremizden arzu edýär. Sağ olun. Onu näme Eldar gepleşigimizi dowam edelik. Indiki illeşlerimizin hem isteklerini alaly, gyzyklanýan sowallaryny we bolsa size ýüzlensinler, size başardyňyzdan jogap berseňiz, soň gepleşigimizde Aýdym bilen dowam eder. Ol höweslen ine şu gepleşigimiz diýsem gyzykly gepleşik eken ne şu studiýada otyr. Meňe şeýle göwnüm açylýany dinleýijiler bilen gürleşýär telefon arkaly. Ne şular ýaly uly mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadamyza ýene bir gerek sag bolsun aýdýan hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun. Alyp barýan işler elmi dama rowaj alsyn. Ine şular ýaly dinleýijilerimiz bilen söhbetdeşlik geçirýär. Bu bize diýsen ilham döredýär, täzeden täze aýdymlar işlemäge itergi berýär. Sag bol, bizim bu sonuçdaly alkyş dolu sözüňizde bizim dörejilik topalmagy adyna tüýsüremizden başlaýar. Gepleşigimiz hem sag bolan söhbet arkaly dowam edýär. Dowam edýär. Alo. Alo, salam. Salam. Bagşlandy Türkmen we teleýylymyndan sag bolan söhbet gepleşiginden jaňa diýär. On taplan. Gowy öýdüňiz, janyňyz sagmy? Oýo. Bir özüňiz bilen tanıştyrsaňyz, bu gepleşigimize SMS ýollapsyňyz. Yok, şey asostoklarından Ataw bu gepleşigimize Eldar Ahmedow gatnaşýar. Sizem Eldar Ahmedowa bir gyzyklanýan sowalym bar diýip bize 059 belgimize SMS ýollapsyňyz. Eldar ýanymda, Eldar siz bilen ulganda. Salamu aleykum atawa. Wa aleykum selam bolamy. Ýaxşy, gowmy özüňizem, işleriniz gowmy? Aleykum wala ha, şerdar bolany. Sağ olun, köp. Kulma zawara usul gitmän aýtsana bir çyka gas wagtymy süýşemmelik bilen. Bolýa atawa. Onu goşgulan kimdi diýär endi? Öz şahyrymyz bar, Şirnazar Ýarmedow. Şoň bilen bilelikde işleýär sözlerini. Şoňa da hawada aýda bolmaýan adamdy. Hükman Aydar'ın sağ olsunmuzu. Bizim bu gepleşigimize gatnaşan üçin bizim tüýsüremizden sağ olsunmuzu aýdýar. Sağ olsun. Sağ olun, janyňyz sağ olsun. Sizin durmuşyňyzda uly üstünliklen ýar bolmagyny, rowaşykdan ýar bolmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Sağ olun. Sağ olun. Tamam. Balım dertte ve hasrette yüreğim yanýar gursakda gözlerim gamgyn seredýär beýdip aşygyny ýakma sen sensiz oňup bilmen sen gitme ýarym meni ýalňyz goýma terk etme ben seni yüreğimden söýdüm mi ýarym meni ýalňyz goýma köýdüm men Duşuşmana sen gelirdin Yalvarıp bana sereterdin Şol günlerini dolanırmy Bilmedim men bilmedim Sen sensiz oňup bilmen Sen gitme ýarym meni ýalňyz goýma terk etme
Köp sağ ol Eldar, yerine ýetirip beren aýdymyňa. Gitmediýän aýdymyň men häli gepleşiň başyndan garaşyp duran aýdymyň biri. Towagymda köp sağ bolsun aýdýas, gitmediýän aýdymy ümitde bildirdi. Häzir gepleşigimizi indiki ileşlerimiz bilen sağ bolan söhbet arkaly dowam ediberelim. Başladyna. Alo. Alo, salam. Salam aleykum. Wa aleykum esselam. Başlamyz Türkmen Owady teleýaýlymyndan sağ bolan söhbet gepleşiginden jaň edýäs. SMS uğrattım ama garaşy otyrdım. Bugünkü gepleşigimizde Eldar Ahmedow gatnaşýar. Sizem Eldar Ahmedow istek aýdymlar bar diýipsiňiz. Eldar meň ýanymda. Eldar siz bilen. Eldar, salam aleykum. Wa aleykum esselam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Gowmatda da şükür. Gowmy isleňiz? Özüňizi bilen tanıştyraýsaňyz. Men Mar welaýatynyň Mar etrawynyň gaýsaýjysy Sokota Şerif. Söhbet ine şuň gepleşigimizde men barada gyzyklanýan soraglaryňyz bolsa, ýa bolmasa da isleg bildirýän aýdymyňyz bolsa, arkaýynda ýüz tutup bilersiňiz. Men sizin şu gitme aýdymlary has gowur özüme ýakyn öpdiňleýän şol aýdymlary kyn bermeseňiz aýdyp ýerine ýetip berseňiz. Ýa-sam hoşal bolardy. Söhbet ýa bir näçe ileşlerimizden şeýle aýdym isleg bildirdi. Ýöne geçen ýanky siziň öň ýandaky jaň edilen ileşlerimiz Eldar Muştoklaryň birem gitmediýän aýdymy isleg bildirdi. Ol aýdymam gepleşigimizde Eldar Ahmedow ýerine ýetirdi. Mümkin bolsa başga aýdymlar bardyr. Başka diýwany men aýdymma şonu aýdyp berseňiz bolýar. Ol höwes bilen ýerine ýetirip berer. Ne Eldar Söhbetli Muştoklaryň diýwany diýen aýdym ýerine ýetirip isleg bildirdi. Häzir ýene bir muştoklaryň birine jaň edeli. Ondan soň söhbetiňe islegini kanagatlandyrar. Alo. Alo, salam aleykum. Wa aleykum assalam. Gowna. Başlamyz Türkmen Owady teleýaýlymyndan saat bolan söhbetli gepleşiginden jaň edýäs. Bize bir näçe SMS ýollapsyňyz. O. Bir özüňiz bilen tanıştyraýsaňyz ilk bilen. Aşgabat şäherden Rahat. Rahat, bu gepleşigimizde Eldar Ahmedow gatnaşýar. Eldar şu wagt meň ýanymda. Sizem Eldar Ahmedow'a gyzyklandyrýan sowalym şeýlem istek aýdymlar bar diýipsiňiz. Bize 0559 belgimizde bir näçe SMS ýollapsyňyz. Sizi Eldar bilen guruluşdurýas. Eldar ulgamda. Salam aleykum. Gowmy ýagdaýlar. Ýaxşy, gowmy özüňizden? Ine biz barada gyzyklanýan soragyňyz bar bolsa ýa istek bildirýän aýdymyňyz bar bolsa arkaýyn aýdyp bilersiňiz, dinleýäs. Şu ilkinji bir özüňiz neme diýýän halipa. Gepleşigimiň dowamyna bir näçe özüňiz ýaly ileşlerimiz Eldar Ahmedowyň muştoklary şo sowal berdiler ýöne bizem dörejilik toparmyz bolup ileşlerimizin isteklerini kanagatlandyrmaly. Eldar siziň sowallaryňyza jogap berer. İlkinji, birinji, ikinji, üçünji sınıfta okaýakamy Begenç Nuriýewiň aýdymlaryny gowy. Ondan soň Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparow ýolundan aýdym aýdyp başladym. Mümkin bolsa Nur Muhammed Merettiň aýdymlaryny bir aýdym aýdyp berseňiz hoşal bolar. Köp sağ ol Rahat. Bize SMS ýollaryňyz üçin. Biziň gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Ýene gepleşiklerimizde de görmek isleýär. Öz döredin aýdymyz diýwany men ýanky Rahat. O da Halifa Bagşymyz bir aýdymyny haýyş etdi. İkisinem birlikde ýerine ýetirip beräýin. Dinleň, diýjalyň şol aýdymlarymyz ýörükde siziň üçin. Divana divana aşkında men
aşkında min divana, divana divana, aşkında min divana, umurumda min divana. Vefalı yar bulayım, ölüm bitini alayım, toy tutup baktığımı dile bağla, dile durmuş orayım. Vefalı yar bulayım, ölüm bitini alayım, toy tutup baktığımı dile bağla, dile durmuş orayım. Aşkında min divana, divana divana, aşkında min divana, umurumda min divana. Uğrunda yana yana, göğün verdim bir yara, gözüm yolu gör yana, divana min divana. Uğrunda yana yana, göğün verdim bir yara, gözüm yolu gör yana, divana min divana. Dünyada yer yüzünde, milletin gözünde, bir bedelim eyvınla, divana min divana. Dindiğin kader görmedim, yine var mı yok mu bilmedim. Didarımdan doymadım, divana min divana, divana min yüreğimden sorak versin, soğanıma çolak versin, ananasın seret versin, divana min divana. Yüreğimden sorak versin, soğanıma çolak versin, ananasın seret versin, divana min divana. Dünyada yer yüzünde, dinletilsin gözümde, bir bedelim eyvınla, divana min divana. Dindiğin kader görmedim, yine var mı yok mu bilmedim. Didarımdan doymadım, divana min divana, divana min divana. Köp sağ ol Eldar, bugünkü gepleşigimizde
gatnaşdyňyz. Bugünkü gepleşigimizde iýleşlerimizden istek bildiren aýdymlaryny ýerine ýetirdiňiz, özleriň gyzyklanýan sowallara jogap berdiňiz. Muman gepleşigimiziň dowamynda iýleşlerimizin isteklerini kanagatlandyranyň üçin, bu gepleşigimizde gatnaşanyň üçin bize ödörüjlik toparlamak adından köp sag bolsuňyz aýdýar. Size geljekde de işiňizde, durmuşyňyzda ulüsünliklen ýar bolmagyny, owazyňyzyň belentden ýanglanmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Köp sag bolun. Ine ýaňam aýtdym, şu gepleşiňiz diýsen menne uly täsir galyrdy. Yeni gepleşiňize gelmäni arzu edýän o dinleýijilerimizden SMS gelse çağırsanız gepleşiňize uly höweslen gatnaşar. Ine şeýle gyzykly boldy. Şular ýaly uly mümkinçilikler döredip bereni üçin eri arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun. Bize şeýle uly aladalar edýär. Şeýle uly mümkinçilikler döredip berýär. Bizi bagtly durmuşda ýaşadýar. Eri arkadamyň jany sag bolsun. Bundan beýlegem biz aýdymçylar şular ýaly mümkinçiliklerden peýdalanyp täze aýdymlar işläp watanymyzy wasp edýän, ýurdumyzyň gözel ýerlerini wasp edýän aýdymlaryň üstünde işler. Ýene günlerde şu gepleşiňize çağırmaňyzy size garaşýan. Ökman Eldar iýleşlerimizden gelen SMS fesleri esasında ýene gepleşiklerimizde de çağırar, hem gatnaşmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Yeni bir ýola owazyňyz belentden ýanglansyn. Häzirem ýörüte helki gepleşigimiz başyna ýörüte Türk şaatly iýleşimiziň istewady güçlepdi aýdymy. Şu ajaýyp pursatda gepleşigimiziň ahyrynda bir bagtyarlyk döwrümizin güçlepdi aýdym bilen gepleşigimizi jemlemegiňizi makul bildik. Mümkin bolsa ýerine ýetirip berseň, bizem gepleşigimiz şu ýerine ödörüjlik toparlamak adından türkmen halkyny bagtly durmuşa ataran Mehriban arkadamyzyň janyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Goý elmidama Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna galyp berse de Mehriban watanymyzyň awraýyn dünýä ýüzünde ýaýmakda alyp barýan beýgi işleriniň elmidama rowaj almagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ne şular ýaly ýaxşy arzuwlar bilen bugünkü saat bolan fehuda gepleşigimizi geçirip gutarýar. Ýene gepleşiklerimizde görüşýänçe hoş sag bolun Mehribanlar. Boş geceler, yar